Indi başlaber Halmyrat. Salowaleýkim ýaşuly saglyk gurgunlykmy? Şükür daýa, Halmyrat gowumyň? Şükür bir tap bar şükür. Ha, bokurdagyň daňylgylyny, keýpine. Aý bokurdakda bütin ben endam daňylgy şol düýn düýn şu agşam özüm erbet duýanymam şonda düýn irden şol görýäň sekizine gijesi bilen bärde gar ýagypdy aýtdym-a saňa. Ha. Irden şo düýn içime ýal bereýin diýip Iýmän eme elim jamly çykamdaý şondan taýyp gitdim basgançakdan nädip düşerin bilemok. Aşa kelle diýdi boýun böwür bir hil böwür Harman däli bilen göreşen bolaýma sen ýöne. Ýok sen şo diýdiň-de harman däli. Ýok onda eýýäm men şo gyzgynma bilmän oturan ekenimde. Gije bir tutdy bol uwlady ýa bolar ýaly däl. Irden derman zat atyşdyryp indi bu Geçmiş bolsun diýe. Şeýdi, ol doktorlaram kabul edenak, birinjiden-ä otlyk bilen, skora-da gidip bolana altmyşdan geçenler öýünde oturmaly. Hawa. Ýeňňä aýt, massaž etsin, hawa, biraz. Bolýa. Aý, bolýa Sapar aga, onda eme biraz temamyzy kesgitlesek şu gün men ony öz gepleşigimde-de aýtdym ýa şol şol esasan halkda gaty kän sorag döreýär-de. Şol impiçment barada ol nähili bolmaly, peýdasy bolarmy, bolmazmy, ýa şu şular ýaly şu laýk goýýanlar ýaly ine on-on iki müňden diňe dört-bäş müň adam ses berse onuň üçin impiçment gerek, geçirmek gerekmi, onsoň şu on adamyň sekizsi Petisiýa bilen impiçmentiň tapawudyny bilenok ýaş. Sorag gaty kän. Şonuň üçin biz şuny şu impiçment meseläni indi boýun aldyk şuny her gün şu edil ýöne çörek çeýnän ýaly bir çagaň agzyna berilşi ýaly halka aýdyp bermek parzymyz bar. Öňümizde iki aý wagt bar şony şeýtmek gerekmikä diýýän Sapar aga indi. Ýuristlerimizem bar weli saňadam maslahat berip duran maňada. Ondan şol soraglara ýenem birini goşmaly şu gün halkdan gelip düşdi-de şol goşuljak soraglaryň arasynda sizden haýyş. Şol ýeme bar bi konstitusiýa hökümediň girizjek bolýan eme goşmaçalary ýa aýyrjak bolýan altynjy maddasy. Şoňa biz garşy diýlen bir punktam girizmeli. Halkdan gelen teklip şony hökman giriziň diýdi. Hemmejik şo bir neme-de bolýan bolsa, bir oprosda, bir soragda bolýan bolsa. Ine şu teklip ýuristlerden gelip gowuşdy maňa ýaşuly. Ýa dogry, dogry kabul edýäs Halmyrat. Halmyrat ýaňky buň kynlygyny ýaňky sebäbi bar-da, buň sebäbi ýaňky milletiň bir gatlagy geçmiş zamanda, geçen zamanda ýaşap ýörler-de. Bir bölegi nä şu wagtky zamana bir aýak basyp, o-da şu wagtky zamanam däl, onuň bir bölegi nä daşyndaky böleginiň oňam bir hemmesi däl, bir bölegi ýaňky gelejege seredip bilýän neme bar-da. Şolar ýalak biziň jemgyýetimiz gatlaga öwrüldi-de. Ol ýaňky geçmiş bilen ýaşap ýören gatlak bar. Ana olar email açmanam emailiň nämediginem, internetiň nämedigini, entek kompýuteriň nämedigini bilmeýänem kän-dä içinde. Bu-da ine biziň taryhymyzyň nemesi bir parçasy. Sebäbi ine taryhymyz ine ikä bölüp bolýar-da. Nyýazow onnoňam Berdimuhamedowyň döwri bar. Onda ene-atalaryň köpüsi çagalaryny elinden tutup gulçulyga tarap ýörediler-de. Ýaňky mugt gaz berilýär diýip, ýa mugt duz berilýär diýip. Indi bir tarapy ine şu ýurduň daşyna çykanyny indi çagalarynyň elinden tutup bu gulçulykdan çykarjak bolýar. Bu ogulçylyga kaýyl däl, ine oňa gözleri ýetdi daşary çykyp ine. Şular ýalak iki sanak nemä bölünýär-de nemämiz. Indi şol çagalarynyň elinden tutup gulçulyga erten nemeleň içinde daşyna çykan çagalary bar bolsa şolar biraz eýýäm düşünip başlady. Olaňam hemmesi däl. Ýa seň aýdyşyň gaty dogry ondan sekizsi. Bu. zatlar bilen işem ýok. Gullugyna-da kaýyl edilipdir-de. Bu gorkumy ýa düşünje nemeligimi, şolar ýalak ýagdaý bar-da. Biziň impiçmentimiziň geçmesiniň kynlaşjak demetjek ýerem şodur. Ýöne bu bir ullakan işdir. Ine, ýaňky Türkmeniýa obýedinýaýmse diýen nemäňiz açypdyrlar ýaňky petisiýany Çärjew, Mary betbagtçylygy boýunça. Gowy edipdirler, dogry edipdirler. Ýöne buň aşagynda gar işi bardyr. Halka düşündirme işi bardyr. Ine şony edenoklar, men şoňa ine şularyň ünslerini çekesim gelýär-de. Muny adamlar ýaňky email açmanam bilmeýäni kän. Ony nädip açmaly, nädip dem etmelidigini öwretmeli. O taýyk girende nädip girmelidigini, nämä basmalydygyny, nädip ses bermelidigini, şo zatlary öwretmek üçin Belki-de onlarça-onlarça rolikler ýasamaly ine ýaşlara-da haýyş şu zatlara goşulyşyp bilýän bilmeýänlere öwretmesi gerekdir. Ine bu ullakan işdir. Şo taýda ondan öwrenip başlansoňlar impiçmentiň nämedigini, petisiýaň nämedigini, o içindäki soraglaryň nämedigini, muň mazmunynyň nämedigini paralel şo zatlaram düşündirmeli bolýar-da. Ol bu köpçülik işidir, gaty nemedir, wagt alýandyr, skrupulýozny işlemelidir. Sebäbi mekdep ýalak bolmaly-da. Bilýän bilmeýäne öwretmeli. Eşitmedik, eşiden eşitmedige eşitdirmeli. Bu kän işdir, ýurduň içinde-de, daşynda-da kimiň nähilek nemesi mümkinçiligi bar bolsa, ýaňky şu gulçulykdan çykmak meýli bar adam bolsa, şolary neme etmelidir. Ýöne meýli ýok adam, ol ruhy gul adam, gul bolmany isleýän adam, oňa sen etjek zadyň ýokdur. Olar diňe açlyga sezewar bolanda, biraz şo zatlara düşünip başlarda. Oňa çenli o meýilli adamlara düşündirmegem kyndyr. Ýöne düşündiriş işi neme edip, o biz hökman ýaňky respublikaň, ýaňky döwletiň, halkyň ýüz prosentine bu zatlaryň hemmejesini düşündirip ýa gulagyna ýetirip bileris diýen ýalak nemämizem ýok-da, mümkinçiligimizem ýok. Bu iş ýöne şuň wajypdygyna düşünip, ýaňky şuňa başlan nemeden adamlaram bar-da, ine, ýaňky men ýene-de gaýtalýan, şo Türkmeni obýedinýaýmsesi. Şu bir türgenleşikdir, öňünden bir razminkadyr. Bu diňe bir syýasy nemesini gaýmagyny syrjak bolup ýakyp neme etseňiz özüňiz neme borsuňyz özüňiz masgara borsuňyz. Sebäbi syýasat diýlen neme oýun şeýleräk oýun-da şu her ýeriň nemesiniň gaýmagyny syrmaly-da. Bir ýerden ideýa çalyp syrmaly, ýa-da biriniň edenini men etdim diýip neme etmeli ýa ýene şolar ýaly. Olar ýalak ýaňky kiçi hasaplary gyra süýşürmelidir bular ýalak uly işde. Buny onnoň prowosird etjeklerem bardyr. Ýaňky şu impiçment geçmesi üçin o taýda bu taýda atyşdyran bolup onnoňam bor bäş adam o adamlar islemedi nä näme diýip şeýtjeklerem bardyr. O-da çykar sebäbi buny islemeýän tarapam barda. Ine, ýaňky şu syýasy sahnadaky adamlaň nemesi kimiň kimdigini bildirmesi üçin ine şu işdir. Buň diňe syýasy gaýmagyny syrmak däl, buň gar işi bardyr. Şo gar işi diýýänim adamlara, halka düşündirmek, öwretmek, ine şu uly işdir. Ine şuňa gollaryny çermäp girişseler, netije olaryň özleriniňem iş edýändigi görner-de. Bolmasa-da ýaňky syýasy populizm diýlen bir neme bar-da, termin bar-da. Onyňdam näme uzaga gitmeli däl, o-da ýaňky birinji, ikinji göçümden soň o-da puja çykmaly-da. Onnoňam şol adamlaryňam syýasy karýerasynyň gutarmaly, gutarar. Ine, buny ýaş syýasatçylara düşündirýän-de. Ine syýasatçy bolsak, boljak bolsaňyz syýasatyň gara işi bardyr. Her işiň öz gara işi bardyr. Owa, ýaňky goluň çermäp iş şu zatlaryň hemmesi wagt alýan. Muny ýaňky seň, meň, iki adamyň, üç adamyň etjek işi däldir. Sebäbi seň aňryňda 25 ýyl owa nadanlaşdyran, gul ruhy siňdirilen milletiň ýatyr-da. Muny ondan çykarmak 25 ýylda salnan nemäni bir kaýda çykarmak gaty kyn nemedir. Ýöne sag bolsun ine hökümet muňa kömek edýär, uly kömegi bize hökümet edýär-de. O ne, o da biziň kömekçimiz. Ne şeýleräk. O olaryň şu gazan çukuryna özleri düşüp gidip barýarlar. O Berdimuhamedowy Halmyrat ýa sen berbabat edipsiň ýa men bizi işleýärler-de. Ine olar ýaly kömekçimizem bar. Ýa syýasatçy boljak adamlar ine şo zatlardan ine sapak almaly, ders almaly. Meň düşünjim şeýleräk Halmyrat impiçment barada. Biz rolikler goýarys, taýynlap ýören oglanlar bar, ýene-de ýaşlara-da goşulyşmany neme edýän, o soraglar zatlar eýýäm ortada, hemme zat ortada. O saýt ortada, girip öwrenip, ondan olardan rolik ýasap ine şeýtmeli, şeýtmeli, şeýtmeli diýip ýaňky halkyň düşünjek dilinde. Owa, emaýly nädip açmaly, emaýly nädip ulanmaly, owa, ýaňky Ses bereňde haýsy-haýsy nemelere neme etmeli? Onuň o taýda nemesi bardyr, adyň görünsinmi, görünmesinmi diýip nemesi bardyr. Şo tuşuna-da basmany öwretmeli, şu atlary çykmasyn, görünmesin diýip. Görüne, görünenini isleýän adam bolsa o başga mesele. Ine, hawa, şo gyzjagazymyza näme diýdiň adyny Çemen Öre bolsa, Owo nä şo gyza nä göni ýüzlenip aýdýan, şu işiň gara işi bardyr, şo gara işine-de eliňi çermäp aşagyna girmelisiň. Nä şonda daşyň aşagyna barmagyňyzy goýduňyz bo. Sapar aga. Men bu gün Çemen bilen gürleşdim, habarlaşdym Sapar aga. Bu meseläni biz düşünişdik, oňa aýtdym, şular ýaly maňa-da on-on bäş ýerden sorag gelip dur, hat gelip dur, adamlar ses berjek, ýöne bilenaklar näme düwmäni basmaly, näme etmelidigini. Men özümem bir on minutdan soň basdym, sebäp iňlis dilinde ýazylanok hemme zadyny menem düşünemok. Yzyndanam şol koşelýok diýlen zady çykdy, pul tölemeli. Onam Biraz taşladym bolsa-da geçdi. Indi çagalar, agtyklar ses berer, olar geçip iňlisçäni gowy bilýärler. Ýöne halkymyzyň köpüsi şu zatlary ýaňky aýdyşymyz ýaly menem diýdim-de, ol emailiň nähili açylýanynam bilemok. Bolýa hökman ederis ýaşuly diýip aýtdym. Ol roliklerem goýjak etsinler. Häzir şu petisiýada adamlar öwrenişseler, soňra impiçmentde tejribe boljakda etmäge. Hawa, hawa. Biz ýene-de bir sany petisiýa ederis başga soraglar boýunça-da. Türgenleşik bolmasy üçin. Hawa, ýöne esasy zat şol maksada ýetmek däl. Petisiýa edildi goý, onda-da birnäçe ýüz adam däl, birnäçe müň adam bolsa ýagşy-da şoň aşagyna gol çekip. Hawa. Adamlar ony höwes bilen etjek bolýar, nädip etjegini bilmän. Her zadyň Halmyrat öňünden, ine biz oýnamaly iki aýdan soň başlarys. Şoň taýyn bolsak diýip aýdýanymyzyň esasy sebäbem şodur. Şo-da, hem kanun Bular ýöne bir nemäni eşidip, ýöne ertesi buny çykaranyň bilen bu bolýan däldir, netije bermez. Şu gary işini etmän, o ýaňky nemäň fundamentini gazmaly ilki bilen. Indi ýeme ýurduň içinden gelýän habarlar bar. Onuň berilýän soraglar bar. Haýsyndan biraz dowam etdireli. Ol ýurduň içinden gelýän ol gumanitar ýüküni bulam ödüpdirler ýolda, ogurlapdyrlar, Talyban elinden alypdyrlar. Bilemok içinde näme gumanitar bar, ählisi gitdi olaň hemmesiniň hasabyna. Pulam bolsa, harydam bolsa. E, ondan ol e, siziň saýtyňyzda goýlan nime bar, kazino barada Berdimuhamedowyň ýegeni. Hawa. O şo barada soraglar berildi maňa, hana ol ýazylan zat bar, maglumat. Ol ony 8-nji maýda ýygnapdyrlar, emme studentler Londondaky Türkmenistanly studentleri. O ilçihana. Başda näme kemçiligiňiz bar diýen bahana bilen soňunda Şu kazino barada hiç ýerde hiç gürrüň etmäň, hiç kime aýtmaň, surata-da düşürmäň, wideo-da almaň diýipdir. Indi şonuň içinde bolan ýaşlaryň biri ýa şondan eşideniň biri aýdypdyr, Halmyrat aga bolanyna görä onam aýt, şol kazinony Aşgabatda bir oglan dolandyrýar, oňam üç sany kömekçisi bar, olaňam asly lebaply diýip, onam aýt Halmyrat aga diýip beripdirler. Ine, bular o Türkiýede 55 sany neresse ýogalanda ilçihana ýok, inňän agam, onuň yzynda galan çagalaryna ýa maşgalasyna kömek sözi k harpynam aga. Emma özlerine gerek bolsa hany seret, bir günde ýygnýarlar studentleri şo tak, şo bassyr-ýussur etmek üçin öz jenaýatlarynyň üstüne. Indi bu gün biri ýazypdyr maňa şol ýemede sahypamda, ol Şamlyňky däl-de, o Serdaryňky diýip, ol ogly bar Gurbangulyň. Hawa. Şo gadymy şoňky eken. Şeý diýip aýtdyr-da, men bilemok. Aý oň Serdary Şamly Hemmesi bir däl olaň. Şolaňky ol üýtgeşik däl. Ine şolar ýaly maglumat bar. Sizde çykanyň eýýäm yzyny gömmek üçin studentleri ýygnapdyrlar Londonda ilçihana sekizinji maýda. Düşünmedim, studentler näme üçin ýygnapdyrlar? Ilçihana ýygnapdyr. Türkmenistanyň Londondaky ilçihanasy Angliýadaky. Aha. Londondaky studentler ýygnapdyr, başda-ha näme kemçiligiňiz bar diýen bahana bilen yzyna tabşyryk beripdirler. Şo kazino barada hiç ýerde dil ýarmaň. Barmaňam, görmäňem, surata-da düşürmäň diýip. Habaram ýaýratmaň. Indi bize diýýändir-dä, bize habar ýetirmesin. Ýa biz ol suratlaram bar, hemme zady bar, o taýda ýaňky student işlänok, o taýda professional adamlar işläp dur. E şo-da indi olar studentlermika diýip pikir edendir-dä, biz elmydam ýaşlara ýüzlenip ýöremizsoň näme üçin ýok. Bu diýmek ýaňky ilçiň göni eli bar diýmek, näme, Halmyrat. Hawa, diýsem näme. Ýoldaş Raşid Meredow. Bu sorag şoňa. Hawa, lükgeligine şoňa. Ýeke Londondaky kazino däl, bulaň oňa meňzeş zatlary kän, Halmyrat. Şo-da, menem aýtdym-da, ol müňden biri. Hawa. Ýüzdenem däl, müňden biri. Ol Türkmenistanyň muzeýlerindäki gymmatbaha zatlar bar, ol ata-baba gazylyp alnan bar, ýa saklanyp gelen. Bularam alypdyrlar-da ýerine mulýaž goýupdyrlar, elle ýasap, iskusstwennyý. Olaram şol ýaňky şu ýaňky talanly zat diýip neme edýärler welin, bunsam oýun oýun bolmaly. Ýoga ýa. Aý mümkin bile aý ýok ýene-de şol men pikir edýän şo kamazlaryň içinde pul ýa gyzyl bolsa aňyrkylara habar edendir-de muňam hemme kişi muňa eme wepaly däl-dä bu Gurbanguly. Şol ýaňky egni pagorlaň biri ol aňyrdaky talyban bilen gürleşen bolsa maňa şo ýüzden birini berseňizem ýeterlik ana näçe milliard pul barýar diýse näme üçin ýok. Ýok. Näme, hökümet şoň içinde pul bardy diýip aýtmaz Gurbanguly, hiç haçan. Ýa gyzyl bardy diýip aýtmaz. Boldy, gitse produkta gitdi. E, indi men aýdýan, o Talybana bütin hereketi bilen 10 ýyl ýatyp iýse-de ýeterlik pul ýa altyn bardyr o maşylaň içinde. Olam türkmen halkynyň puly Sapar aga. Şeýle ýaşa. Başga näme sorag Halmyrat? Aý sorag gaty kän şu esasan şu mal sorag halk aladaly. Esasan halk aladaly. Halk şu şu impiçmentiň netijesi nähili bor Halmyrat aga diýip indi şuňa jany ýanýan adam kände kömek etjek bolup. Bir tarapdan bir-birine aý ine otyra goşulşanak gatylyşanak diýýär. Emma beýleki tarapdan ýazyp otyr Halmyrat aga men eýýäm bir otuza golaý adamy ine impiçmende gol çekmä taýýar edip goýdum. Ýene olaram beýlekiler bilen gürleşer diýip şeýdip ýaýrap-ýaýrap gidip barýar diýip aýdýanlaram bar. Ýöne şo öňümizde wagt bolany gowy-da. Halmyrat ine işimiz neme şu o biz her gepleşigimizde buny sorag çykan nemeleri onnoňam kommentariýada düşündirjek bolsaňyzam şo taýyk ýazyň soragyňyz bolsada şo taýyk biz okýas onnoň eýlekilerem okýa onnoň ýaşlara şu rolik bilen ýaňky edil multikdaky ýalak çagalar öwredilşi ýalak şu zatlary bir on-ýigrim sanak bir rolik ýasap, ýaňky orsçasyny, iňlisçesini, türkmençesini, türkçesini, gazakçasyny şeýdip bir buny. köpçülik bilen edilmeli işde. Hemem bu neme proses adamlaň agyzlaryny birikdirer. Özleri ondan ýaňky azat bolmaň jogapkärçiligi gelip başlar adamlarda. Azat bolma uly jogapkärçiligi bardyr. Şo jogapkärçiligi alman azat bolup bolýan däldir. Şuny almajak adam men gul boljak diýip ýaňky gol çeken adamlardyr. Men gul bolmak isleýän, men gulçulykdan çykmak islämok diýmekdir. Azatlygyň jogapkärçiliginiň üstüne almajak adam, almaýan adam. Almadan çekinýän adam. Ýa şu azatlygyň ine şular ýalak jogapkärçiligi bardyr. Dogry Sapar. Ýa meňä aýdyp biljek zadym şu Halmyrat. Men bolýa. Bolýa Sapar. Ony näme şu günlükçe gysgaça tamamlaýlyň mesele. Bolýa Halmyrat seňem saglygyň ugry ýok biraz seret özüňe. Ýokla men ganymatla Hudaýa şükür. Geçer geçer. Aý öňem taýak iýip ýörensiňle ýeňňeden ýöne şu wagt bildirmejek bolup neme edýäň çydýansyň. Aý ola biz indi näme. Taýak iýip endamyz bez boldy indi bildirýän ýeri ýok. Bolýa ildeşler onda şu taýda hoşlaşaýaly. Sag boluň. Hawa adamlar sag boluň sag oturyň sag boluň aýdan sözleriňiz üçin ýazypdyrlar bir topar adam duýgudaşlygyny bildirip geçer geý näme bolsun biz bulardan beterrägini geçirdik başymyzdan. Geçer geçer. Taňry ýalkasyn sag oturyp ertire çenli gijäňiz rahat.